Salamat Vatan Sebebi websaytymyzdan hormatly tamaşaçylary, taýlanan habarlar gepleşigimizden ýene bir sany sizin bilen. Habarymyzdan 2022-nji ýylyň 28-nji dekabrna sanyna Urlu ýaşaýyş toplumyna täze desgalar ulanmaga berildi. Sungu işgärler üçin ýürütü stipendiýa, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gyýyska wagtlyk okuw, täze ýyl sowudy, gazalanma filmi görkezildi. Hindistan dünýäniň en köp ilatly ýurdu bolar ýaly habarlarymyzy ýetirýäris. Gelin indi olsa habarlarymyza giňişlerini geçelim. Urlu ýaşaýyş toplumyna täze desgalar ulanmaga berildi. Şugun Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna paýtagtymyzdan urlu ýaşaýyş toplumyny täze urlun ýaşaýyş jaýlarynyň hemde sowda medeni durmuş maksatly binalar toplumynyň açylyş tabarasy boldy. Munyň özi täze ýylyň öňü seratyna şeher ýylaty üçin ajaýyp bayramçylyk sowgadyny öwrüldi. Açylyş tabarasyna Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy, Halk Maslahatynyň başlygynyň ornwasary, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary, harby we hukuk goraýjy edaralaryň, ministrlikleriň, pudoklaýyn dolandyryş edaralarynyň, Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçixanalarynyň, halkara guramalaryň ýanyndaky wekilhanalarynyň, Aşgabatda işleýän daşary ýurtlaryň we halkara guramalaryň diplomatik wekilhanalarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, daşary ýurtly we ýerli köpçüliklüğin habar beriş terişdeleriniň wekilleri gatnaşdy. Atawata Türkmenistan halkara jurnalynyň am çağırılan açylyş dabarasynyň çäklerini Medeniýet we Sungu dostatlar tarapyndan dürli joşgunly çykyşlar ýaýbanlandyryldy. Türkmenistanyň prezidentiniň 2018-nji ýylyň oktýabrna deýişli buyrugyna laýyklykdy. Fenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň buyrugyny 91,6 hektar ýer bölegine bina edilen desgalaryň guruluşy işlerini ýerli husudy kärhanalaryň hemde hojalyk jemgyýetleriniň 40-synyň alyp baranlygyny bellemek gerek. Toplum çägindäki täze binalaryň hataryny 4 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň 62-si, 320 orunluk umumy bilim berýän orta mektep, 160 orunluk çağalar bagy, sowda we medeni deňjalş merkezi, 2 gatly sowda dukanlarynyň 10-sy, şeýle de bazar bar. Täze ýaşaýyş jaýlary jemi 3070 goly hojalygy niýetlenenler. Täze ýyl bayramçylarynyň öňü seratyna döwrüp öýleriň açaryny eline alan bagtyýar ýerleşlerimiz bu ýerde oňoýly ýaşamak üçin ähli amatlyklaryň zerur şertleriň gözüňde tutulanyny belleýärler. Sungu işgärler üçin ýürütü stipendiýa, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gyýyska wagtlyk okuw. Sungu işgärler üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gyýyska wagtlyk okuw maksatnamasy eglan edildi. Bu barada Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň resmi web-saýtyna belenip geçilýär. Habarda bellenişine görä, Türkmenistandan gelen suratkeşler we medeni işgärler halkara artistlik maksatnamasyndan stipendiýa almak üçin ýarışlara gatnaşyp bilerler. Klimatyň üýtgemegi ýa-da adam hukuklary meselelerine değişli işlere artykmaçlyk beriler. Bu bätleşigi bilimi bolanlar we özbaşdak çeperçilik enlikleri alanlar hem dürli ýaşdaky sunut işgärleri gatnaşmaga çağırylýar. Haýsy döwletlerden gelen sunut işgärleri gatnaşyp bilýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň başga da Owganistan, Albaniya, Ermenistan, Azerbaýjan, Belarus, Bosniýa, Hersegovina, Bolgariya, Horwatiýa, Çekiýa, Misir, Estoniýa, Georgiýa, Wengriýa, Israil, Gazagystan, Kosovo, Kyrgyzstan, Latwiýa ýaly ýurtlaryň wekilleri, Livan, Litwa, Moldova, Mongoliýa, Çernogoriýa, Demirgazyk Makedoniýa, Palestina, Polşa, Ruminiýa, Russiýa, Serbiýa, Slovakiýa, Sloveniýa, Siriýa, Täjikistan, Türkiýa, Ukraina we Özbegistan ýaly ýurtlaryň raýatlary hem çağırylýar. Gatnaşmagyň şertleri, gatnaşmak üçin zerur şert ingliz dilini bilmekdir. 2023-nji ýylyň 16-njy ýanwaryna çenli ýüz tutmak haýyş haty we gyýyska terjime haly tawşyrmaly. 400 sözün köp bolmadyk hatda artistlik programasyna gatnaşmagy gyzyklanmagynyň sebäbini we programmanyň size berjek peýdalaryny görkezmeli. Programma gatnaşmak üçin dolu anketa çakylyk alynlar. Ýürüt anketany dolurup 2023-nji ýylyň 25-nji fevralynyň giýjägi alman tawşyrmaly bolarlar. Mart ayına dolu anketa tawşyranlar online söhbetdeşlik geçirirler. Finalçylaryň atlary 2023-nji ýylyň 5-nji martyna eglan ediler we stipendiýa eýeleri 30-njy martda kesgitlener. Neçe möhlet bilen okuw kabul edilýär.
Arslan Fellows şahsy gözlegler dowam etdirmek ýa-da kabul edici wekiller bilen hyzmatdaşlykda belli bir tatlamany işläp düzmek üçin 6 hepdelik alma barlygyn online almy işini mart-aprel we oktyabr aýyna Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 6 hepdelik sapar alar. Noýabr aýyna New Yorkda ýa-da Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gaýta-da bolsa başga şäherine Arslan wekilleri bilen duşuşyk bolar. Beýle ýöň Fransiýa we Türkiýede bilim almak isleýänler üçin stipendiýa maksatnamasy baradaky habary ýetiripdik. Täze sowudy gyzylalma filmi görkezildi. Şu günleri yurdumuzun ähli yerini täze ýylyň şatlyk şagalagy gurşap aldy. Yurdumuzun ähli podoklary bilen bir hatarda medeniýet we sunat toplumynyň işgärleri hem täze ýyla sowatly geldiler. Ozkan adynaky türkmen film birleşigi tarapyndan surata düşürilen bir näçe filmler täze ýylyň öňü syrasyna yurdumuzun kinoteatrlaryna görkezilýär. Ine ajaýyp bayramçylygyň öňü syrasyna paýtagtymyzyň Aşgabat kinoteatrına rejissor Hekim Alow surata düşüren Gyzylalma adly filmi türkmen tomaşaçylarynyň dikkatyna ýetirildi. Tomaşaçylaryň uly söýgüsini gazanan bu filmiň tapawutly tarapy eseriň tergiýetçilik ähmiýetidir. Şeýle hem onuň tergiýetçilik stilistikasynyň gowy bolmagydyr. Gunogar edebiýatlaryna gawat gelýän rowaýatlaryň esasyna düzülen bu eserde türkmen halkynyň sahawatlyk we ansanperwerlik ýaly ýol ýürelgeleri has içkin suratlandyrylýar. Filmiň baş gahrymanlary Mergen bilen Almanyň tötenlikdäki duşuşmagy, olaryň başdan geçiren dürli synaglary, käbir sebäplere görä jyda düşmegi, şeýle-de ahyrdan olaryň bilelikdäki durmuş gurmagy ýaly gyzykly wakalary özüne jemleýän bu film türkmen halky üçin öz bolşly täze sowudy boldy. Filmde Ahmet Amandurdiýew Mergeniň, Altyn Berdiýew Almanyň, Söküt Täçmemedow Meded aganyň, Şeýh Mehmet Mollaýew Nazar aganyň, Ihlas Islamow efeniň, Atajan Bekiýew Amanyň, Bayramtäç Hojamehmedow Gerek ejeniň we Göwher Muhammed Guliýew bolsa Göwher ejeniň keşplerini ýerine ýetirdiler. Hindistan dünýäniň en köp ilatly ýurdu bolar. Ýakyn geljekde Hindistanyň Hataýdan ozduryp, dünýäniň en köp ilatly ýurdu bolmagyny garaşylýar. Bu iki Aziýa ýurdunyň ilaty dünýä ilatynyň 3den 1-inden gowrany emele getirýär. Hatay ilatynyň artyşynyň geljek ýyldan peselip başlamagyna garaşylýar. Geçen ýyl bu ýurtda dünýä inen bäbekleriň sany 10,6 million bolupdyr. Bu örkezji ýurtda dünýätiň täzelenleriň sanyndan biraz köp bolupdyr. Hindistanyň hem çağa dowuluşy soňky ýyllarda azalýar. Bu ýurtda 1950-nji ýyllarda her dinan başyna 5,7 çağa düşýän bolsa, häzirki wagtda 2,5 azaldy. Hataýda bolsa ilatyň artyşy 2,5 azalypdyr. Bu ýurtda 1973-nji ýylda her dinan ortaça 2 çağa düşýän bolsa, 1983-nji ýylda 1,1 düşüpdir. Bilermenler bu ýagdaýyň durmuş gurmak ýaşynyň geç bolmagy bilen baglanşyklydygyny belleýärler. Hindistanda bolsa 20-nji asyryň ikinji ýarymynyň uly böleginde ilatyň artyşy 2 götürüm töweregi bolupdyr. Şeýle-de ölüm mukdary azalyp, ortaça ýaş artypdyr. Hindistanyň ilaty 1947-nji ýyldan bäri milliarddan gowrak köpelipdir. Bilermenler artyşyň ýene 40 ýyl dowam etjekdigini çaklaýarlar. Ýurtda ýaşaýjylaryň gerdejisiniň artmagy, saglyk goraýş we bilime el ýeterliligiň gowlanmagy ilatyň artmagyna sebäp bolýanyny bellenilýär. Bilermenler geljek ýylyň aprelinde Hindistanyň dünýäniň en köp ilatly ýurdu boljakdygyny çaklaýarlar. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle-de jony türkmen muşdaklaryny ýakymly ýatlamalar galardy. Türkmenawatda merkezi bazar ulanşy berildi. Türkmenistanyň Serhed Instituty 2023 fizi okuw çagyrýar. Aýda 1700 euro talip haky bilen Fransiýada okumak isleýärsiňizmi? 28 dekabr ýyllar näme diýär? Günlük teleýnama ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com internet saýtyndan okap bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV-den uzaklaşmaň, çünki habarlary gyzygyny bilen besede ilkinji bolup ýetireriz. Onu näme? Gepleşiklerimiziň inniki zanlaryna saýlanan habarlarda diýdarlaşýançak hoş sag bolun.